Eýleýän meýdany 34.600 hektara barabar bolan Repetek Döwlet Gorokhanasy öz boluşçylygy hemde özüne çekijiligi bilen tapawutlanýar. Bu ýerde geçirilýän okuw amal maslahatlaryna gorokhana mysalyna tätin tebigy özellikler, hususan ýaz aýlaryna tebigatyň gaýtalanmajak owadan keşfi, garawum tehratyna baý ösümlik hem haýwanat dünýäsi, türkmen halkynyň melelidiri, gahrman arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň taýsy taýlalarynyň netijesinde tebigaty daşgurşaw goramakda ýurdumyzyň ekologik abadançylygyny üçin edilmegine alınıp barilýan işler barada giňişliň durulup geçilýär. Yeri gelende beýlep geçdik, Repetek Tebigi Gorokhanasy ýurdumyzda ilkinji döredilen gorokhanalardan biri bolup, maksady hemde wezipesi garawumyň jümmüşindäki tehrany öwrenmekden, ösümlik hem haýwanat dünýäsini gorap saklamakdan, dikeltmekden ibaretdir. Gorokhana Günnogor garawumyň merkezinde Türkmenabad şäherinden 70 km günorta günwatarda ýerleşendir. Ençeme ýyllaň dowamyna alınıp barilen alma barlygynyň netijesinde Gorokhanyň çäklerine süýdemdirçilen 29 guşlaň 202 süýrençilen 22 oňrosuzlaň 1340 çornuşyň şeýle-de ösümlikleň 32 maşgalatyna degişli 120 görnüşiniň duş gelýäni anyklandy. Gorokhanadaky haýwanat faunasynyň ýerim görnüşi Türkmenistanyň Gazal kitabyna şolaň içinden 5 halkara derejede Gazal kitaby girdilendir. Şol sanny Gorokhanada ýurdumyzyň Gazal kitabyna girdilen guşlaň 13 görnüş hata barlyny. Gorokhanada esasanam yerli ösümlikler agdytlyk edip, olaň agrabaty enjemki häsiýetli başga ýerde duş gelmeýän ösümliklerdir. Repetekde duş gelýän ösümliklerin köpüsiniň dermanlyk häsiýetine eýetigi bellerlikli ýagdaýdyr. Almy barlygynyň netijesinde Repetek Döwlet Gorokhanasynyn çäklerinde türkmen halkynyň mellilidiri gahrman arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopedik kitabyna beýan edilýän dermanlyk ösümlikleriň en çemesiniň ösýänligi anyklanyldy. Öz boluşly tehralyk tebigaty bolan bu gorokhana ýylyň eslenlik faslyna da täsinlikleri tebigatyň gözelliklerine baý bolup göreni haýrany goýýar. Repetek Döwlet Gorokhanasynın tüzümine girgen ýeraji tebigi çäkli gorokhanasym özüniň täsinlikleri, owadan keşfi, haýwanat dünýäsiniň baýlygy bilen ýaýtada bu ýerde duş gelýän guşlaň köpdürligi bilen tapawutlanýar. Çäkli gorokhana 30 000 hektara barabar bolup, belli bir bölegi türlü urumdaky akar suwlyk köllüň ikisi eýleýär. Repetek Döwlet Tebigi Gorokhanasynyn agdy bir işgärleri, diýärmiziň ekolog abadançylygy uğruna ýygydarly aladalanýan gahrman arkadagymyza hemde arkadary gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler.